sülgünüm. Seni görsem gowy ýa-da görmesem. Bu soragy çözebilmen sülgünüm. Diýipdim, sen bilen durmuş gurmasam, bu jahanda ýaşabilmen sülgünüm. Ýöne ýaşap ýörün, jansyz bir beden. Haýsymyz bu süýwe hyýanat eden. Baksam taryhyma çaňmasyp giden. Göz ýaşymy tutabilmen sülgünüm. Ýaşyl köýneklice okuwçy bagtyň. Megerdiňe menne görýärdiň bagtyň. Garşy bolaýsa da mugallim altyn. Senden hiç wagt geçebilmen sülgünüm. Harby gulluk ara düşdi aýralyk. Zynnan molly misli senden aýralyk. Edidim bir ýada gitdiň aýralyp. Inni seni uçabilmen sülgünüm. Toýuma çağırdyň, sekedin belle. Barsamam bardım, bilmedim gurle. Birdenke üşüdüp, birdenke derle. Köp oturdum, gana bilmem sülgünüm. Ödüme getirilen gülgüne şerap. Kellem sämetdi, janyma yara. Serhoş boldum, sensiz geljege garap. Inni hiç da açabilmez sülgünüm. Adam başı daştan gatı diýleni. Näçek görýän kısmatymda goýlany. Ahir geler men günümün öýläni. Gocağımda öle bilmen